Garaşsyz neşir Maru vilayetinde geçirilen ýene bir protest çäresi barada habar berýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşir Maru vilayetynyň häkimlik binasynyň öňünde 30 töwere aýal adamyň gatnaşmagyny 4 aprelde bolan ýene bir nägilelik çäresi barada habar berýär. Maglumata görä häkimligiň öňünde ýygnananlar döwlet dukanlaryna un we ösümlik ýagynyň ýokdugyny şikayet etdiler. Garawullar olardan gitmegini haýyş etdiler. Ýöne aýallar öz talaplary häkime ýetirilýänçe häkimlikden çykmajakdyklaryny aýtdylar diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Neşrin korrespondentleriniň habaryna görä häkim we onuň iki orunmasary şeýle-de İçeri işler ministrliginiň vilayet bölüminiň başlygy ýygnananlaryň halyndan habar alypdyr. Habarda aýdylmagyna görä döwlet dukanlaryna un we ösümlik ýagynyň ýetmezçiligi bilen bir hatarda ýygnananlar bazarda unyň haltasynyň 500 manada çykanyny, goňşy owalarda ýaşaýan öz dogan garyndaşlaryna ýagdaýyň has ýaramazlaşanyny hemde ýakyn wagtda vilayetde açlyk başlanjakdygyny aýdypdyrlar. Egerde ýakyn wagtda bu problema çözülmese biz maşgalalarymyz bilen bu ýere geler we siziň özüňiz bizi naharlarsyňyz diýip ýygnanşyga gatnaşanlar gyýgyrşdy diýip Türkmen Kronikasy ýazýar. Aýdylmagyna görä häkim meseleni 3 güniň içinde çözmegi wada berenden soň aýallar dargaşypdyr. Ýa-da Azatlyk radiosy Mara şäherine 3 aprelde iýmit ýetmezçiligi sebäpli spontan ýüze çykan beýleki bir protest çäresi barada işenme ony habar beripdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň Marynyň vilayet administrasiýasyna anamdar çeşme salgylanyp habar bermegine görä görnüşinden şähere goly pasiologlardan bolan 30 töwere aýaldan ibaret topar ilki başdy. Ýerden sagat 10 töwereklerini täze wazyryň ýanyna Aşgabada gidýän awtoýoly bagladylar. Soňra olardan takminan 10-12 adam Marynyň vilayet häkimligine tarap uğraýar. Ol ýerde bir näçe ýerli emeldar protest bildirýänleriň ýanlaryna barýar. Protesti ýygnananlar bir näçe aý bäri ýerli döwlet dukanlaryna un paýlarynyň we ösümlik ýagynyň berilmeýändigini gahar bilen aýdýarlar. Marynyň häkimligindäki çeşmäniň sözlerine görä aýallar çağlaryny iýmitlendirmek üçin hiç sadyň ýokdugyny şikayet edýär. Hemde olar döwlet dukanlaryna unyň we beýleki esasy önümleriň satywynyň dikeldilmegini talap edýärler. Şondan soň üstü un ýüklü ýüklogy protest geçirilýän ýere geldi we nägilelik bildirýänlere 2 kilogramdan un paýlap başladylar diýip Aşgabatly habarçy Marynyň häkimligindäki işgäre salgylanyp habar berdi. Şeýle-de emeldarlar döwlet dukanlary arkaly ilatyň azyk üpdünçiligini gowlandyrmak üçin mümkin bolan ähli çäreleri görmegi wada berdiler. Un paýlanandan hemde emeldarlaryň beren wadalarynyň soň protestde ýygnananlary köşeşdirmek başardy we olar dargaşdylar.